Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaq. Baqy tarap ýurdumyz waqy täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Garaşdaq. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiň parasatly ýol başçylygyny alınıp barýan işler berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörgüler bilen üstünlikler başlanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 14-nji oktýarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Fransiýa Respublikasynyň adatdan daşary dowluk terliçisi hanym Isabel Güneli kabul etdi. Diplomat milli liderimiz anan çykatyny gowşuryp, wagt tapyp kabul eden üçin hoşallyk bildirip, Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macronyň garaşda da beýtarap Türkmenistan bilen däp bolan dostluk ýörelgileri hem netijeli hyzmatdaşlygy berkitmäge berilýän uly ähmiýetini taýan mähirli sözlerini beýan etdi. Özara beýikli hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljegi barada pikir alşmalan barşyna döwlet başlanymy we Fransiýanyň dowluk terli wekili döwlet ötüşiniň ileri tutulýan ugurlaryny kabap gelýän netijeli hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmaga taraplan gyzyklanma bildirýänliklerini kanatlanma bilen noktadylar. Söhbetdeşler iki ýurduň dowlet tarakatnaşyklaryny edigdirli ösdürmäge özara maksat edilýänliklerini tasdiklap, munun beýlek hyzmatdaşlyk etmeň ileri tutulýan ugurlaryny kesitlediler. Esas ugurlar hökmünde ýalňyş energetik ulgumy, söwda ykdysady pudogy, aragatnaşyk ekologiýa, suw hojalygy, şäher gurulşy we beýlekler agdaly. Ilymda, medeniýetde, bilimde, saglyk guruşda, sport hem syýahatçylyk ulgamyny gatnaşyklary içiňleşdirmäň we hem tarapdan giňeltmäň möhümdigini taly. Fransuz tarapy halkara ahaltyky açylyk assosiasiýasy hem halkara türkmen alaway itleri assosiasiýasy bilen adrowaýty urlan türkmen bedeglerini hem alawaýlaryny köpeltmekde we wagt etmekde gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna aýratyn gyzyklanma bildirýär. 15-nji oktýarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem Hindistan Respublikasynyň prezidenti Ram Nath Kovindiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşligiň dowamyny türkmen hindi gatnaşyklarynyň ýokary derejesiniň söwda ykdysady hyzmatdaşlygyň ýygydarly puwtulandyrmagyny öz beýany tapýanyny taly. Şunuň bilen baglanykda energetik ulgumy hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugur hökmüne görkezildi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gady geçirjetini gurmak baradaky giň gerimli tatlamany durmuşa geçirmek boýunça özara gatnaşyklary umuň aýdyň misalydyr. 16-njy oktýarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany wezi aratnaşyk arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meselelerini hem birnäçe resmi amylyň taslamalaryna gararly. Mejlisde gatnaşyklар alınıp barýan işleri barada hasabat berdiler. Döwlet başlanymy häzirki wagtda ýurdumyzda döwrewap durmuş ugurly ykdysady ulgamyň okulyny ösüşiniň gadanylanmagyny belledi. Bu ykdysadyet eýetçiligiň dürli görünüşlerine esaslanýar hem bazar gatnaşyklaryny tapgyrlaýyn geçilmegini göz tutýar. Milli liderimiz asan ykdysadyeta geçmek boýunça wezipleri üstünlikli çözmek maksady bilen ýurdumyzyň bank ulgamyny amala aşyrylýan işleri içiňleşdirmek wajypdygyny öňe çekip, döwrewap tehnologiýalary esaslanýan nagdel hasaplaşyklaryň gurallaryny, şol sany tölek kartlaryny ornaşdyrmagyň geljek uly meýilnamalaryň hatarına durýanyny nykdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumynyň öňüne goýulan möhüm wezipeleri, şol sany oň senagat, ilmi tehnika we eksport kuwatyny puwtulandyrmak, daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen özara beýikli gatnaşyklary giňeltmek, daşary ýurt maýasyny çekmek baradaky wezipeleri öňe çekdi. Döwlet başlanymy owa senat toplumyna amala aşyrylýan özgörtmeleň owada bazar gatnaşyklarynyň kemale getirilmegine, puwdogy tehnika we tehnologiýa taýdan enjamlaşdyrmagyň derejesini ýokurlandyrmagy, ýurdumyzda öňürlýän owa hojalyk önümleriniň mukdaryny artdyrmagy gönükdirilenini nykdy. Ýurdumyzda möhüm wezipeleň biri mallarçylygy ösdürmekden ibaretdir. Puwdoga berilýän aýratyn öňsüň netijesini döwlet we hususy eýetçiligindäki mallaryň baş sany ýyl-ýyldan artýar. Şundan uguralyp milli liderimiz bu puwdukda seçkiçilik işini zerur derejede gurmak boýunça işleri dowam etmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz geçiriljek bayramçylyk dawralarynyň ören wajypdygyny nyktap, watanymyzyň hemiçilik beýtaraplarynyň şany 25 ýyllyk münasibetli geçirilmegi meýilleşdirilen ähli çäreleri ýokary derejede taýýarlyk görmegiň zerurdygyny belledi. Milli liderimiz garaşsa Türkmenistanyň durmuş ykdysady taýdan ötüşiniň 20 çörül maksatnamalaryny amala aşyrmakda ýylatyň durmuşynyň münasip şertlerini öpçün etmege, paýtagtymyzy, ýurdumyzyň şäherlerini we owularyny awdanlaşdyrmaga aýratyn orun berilýänini belledi. Hormatly prezidentimiz beýik ýöpek ýoluny dekeltmek, sebit we sewtary ýollary ösdürmek boýunça başlanýşlarymyzyň ulug ulgamynyň kuwatly maddi enjamlaryň binýadynyň döredilmegini talap edýänini nykdy. Şunuň bilen baglykda döwlet başlanymy puwduklaryň düzme döwrewaplaşdyrmagyň, iň täze tehnologiýalary ornaşdyrmagyň zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz sany ulgamy geçmeň döwrüň zerurlygydygyny hem ähli işleri
ýokary derejede guramagy we amalaşdyrylýan işleň netijelerine kimem hilne gözewçilik etmäge ýardam edýän netijeli dolandyryş guralydygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli puduklaryny düýpli özgörüşlükleň bolup geçendigini, giňgerimli işleň geçirilip, uly üstünlükleň gazanylanyny belledi. Häzir Türkmenistan batly gadamlary bilen ösýän, ýokary tehnologiýalary we innowasiýalary dayanýan döwlet hökmüni dünýä giňişligine tanalýa, berkarar watanymyzda giňgerimli taslamalar we netijeli başlanýyşlar üstünlükle amalaşdyrylýar diýip milli liderimiz belledi. Hormatly prezidentimiz degişli taslamany amalaşdyrmak hemem gyzyklanma bildirgen daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen özara behwitli gatnaşyklary ýoly goýmak ugruna geçirilýän işleri maqullap, degişli ugurda geçirilýän işleri işçileşdirmek wajypdygyny aýdyp, anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz bayramçylyk çäreleriniň we medeni köpçüliklerin dawralan hemem täze dethalan açylyşy münasibetli geçiriljek dawralan mukaddes garaşdyrlygymyz hemem baky betaraplygymy bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny bellep, olaň ýokary guramaçylyk derejesini öpçün etmek boýunça bir näçe tapşyryklary berdi. Döwlet başlarymyz olaň himmetiniň türkmen halkynyň öz boşla dep desturlaryny, döwrüň dörejilik kuwwatyny beýan etmeligini aýtdy. Mellislerimiz şeýlede ähli meden çäreleň we dawralan şol sana ýurdumyzyň betaraplygynyň 25 ýyllygyna başlanan halkara çäreleň ýokary guramaçylyk derejesini öpçün etmek boýunça görkezmeler berdi. Mellislerimiz hime podugyna geçirilýän alma barlygyň netijeligini ýokarlandyrmagy hemem olaň önümçüligi şalt ornaşdyrylmagynyň ören möhümdigini tap, ilmi işleri hasym howslandyrmak, alma barlyg idaralaryň mümkinçiligini giňden peýdalanmak hemem başarjak ýaş alimler taýýarlamak boýunça degişli çäreler görmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň himiýa ilmini we tehnologiýalaryny toplumlaryň ösürmek 2020-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny tasdiklamak hakynaky karary gol çekip, ony elektron resminama dolanşygy arkaly iýerdi. Hemem kesgitlenen ähli wezipeleň ýerine ýetirişini bir gözewçilikde saklamak barada degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň UNESCO bilen däbi uğurlan hyzmatdaşlygy uly ähmiýet berýändigini belledi. Ol Birleşen Milletler Guramasynyň ähli parahatçylygy, awadançylyk we rowajlyk öpçün etmäge gönükdirilen strategik hyzmatdaşlygyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Soňky ýyllarda bu netijeli gatnaşyklar hil taýdan täze derejeye çykyp, olaň çäklerini üstünlikle amalaşdyrılan bilelikdäki taslamalarning bir näçesi bar. Mellislerimiz beýan edilen degişli teklipler maqullap, UNESCO bilen hyzmatdaşlygy hasym berkitmek bilen bagly anyk tapşyryklary berdi. Şunda türkmen halkynyň baý taryhy meden mirasyny dünýä ýaymak boýunça maksada gönükdirilen işleri dowam etmegiň möhümdigi belenildi. Hormatly prezidentimiz mejlisiň ýygdarly geçirýän kanun çykarjylyk işiniň ähmiýetini belledi. Bu iş döwletimiziň syýasy ulgamyny kemilleşdirmäge, ykdysady strategiýasyny amalaşdyrmaga, jemgyýeti hasym demokratiýalaşdyrmaga ýardam edýär. Mellislerimiz Türkmenistanyň oňyň betaraplygy, parahatçylyk söýjüligi, hoşniýetli goňşuçylygy hemem netijeli halkara hyzmatdaşlygy döwlet siýasatynyň esasy ýürelgileri hökmüni aglan etmek bilen diňe goran şikayetine eýe bolan hemem ýurdumyzyň howpsuzlygyny, mähreman halkymyzyň parahat we awadan durmuşynyň kepili bolan milli goşunmyzyň goranç ukybyny ýokarlandyrmaga gönükdirilen har doktrinany durmuşa geçirýändigini belledi. Mellislerimiz naşanyň şekil taslamalaryna garap Türkmenistanyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji mejlisinde agza döwletleriň 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynşmak ýylyk kararnamasyny bir agzdan kabul etmeginiň ýurdumyzyň nowatdaky başlanjynyň ören wajypdygyna şaýatlyk edýändigini belledi. Häzirki wagtda parahatçylyk we ynşmak adamzat üçin ören zerurdur. Şoňa görä de biri-birinden aýrylmaz bu iki düşünje hyzmatdaşlygyň we ösüşiň esasy şerti bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Ähli umumy howpsuzlyk we dünýäniň ähli halklarynyň rowaşlygy, ösüş we insanperwerlik, ruh gymmatlyklary hemem dostluk bolan ählisi umumy ikrar edilen beýtarap daşary syýasy derejesine eýe bolan garaşdy türkmen döwletiniň strategiýasynyň esasy ugurlardyr. Ministrler kabinetiniň mejlisinde döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe möhüm meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözgüler kabul edildi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar mähreman arkadagymyzyň eýlürt behwetli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinni ösýändigini eşkar etdi. Daşow welaýatynyň açylyk sport toplumyny Gamışgulak ahaltyky bedewleriniň atlaşmaklaryny nowatdaky atşapşyklar geçirildi. Bayramçylyk şartlaryny wetsenen atşapşyklary ören gyzykly boldy. Dinç gününe welaýatyň açylyk sport toplumy köp adamly boldy. Bu ýerde jemi 5 çapşyk geçirildi. Olarda şol döwlet atxanasyna we husus hojalyklara degişli bolan saýlama atlaryň 40 oly gatnaşdy.
Ýaşlarda türkmeniň bu ýsonjy bolan bekişde bedewleriň ýynamlygy adamlara şatlyk paýlady. Birinçi çapşykda Durdubaýewiň Gülçemen atly dor bedewi öňe saýlanmak başardy. Ol belenen aralygy 1 minut 20 sekundda geçip ilkinji çapşygyň ýyňçysy boldy. 1000 metr aralygy ikinji çapşykda ilkinji bolup Atalykowyň dowamly atly garaty bu aralygy 1 minut 20 sekundda geçip ýyňçy bolmak başardy. Üçüncü çapşykda 4 we ul ýaşaratlar aýlaba goşuldy. Ona ilkinji bolup Öwedowyň dor atly doraty bu aralygy 1 minut 18,10 sekundda geçmek başardy. Dördüncü çapşykda ilkinji bolup Ýegşemowyň kemerli diýen doraty bu aralygy 1 minut 22,16 sekundda geçmek başardy. At çapşygynyň jemleýiji 5-nji çapşyk hasa gyzykly boldy. Bu çapşykda Ataýewiň gaýratly diýen doraty 1 minut 20,80 sekundda pellehanadan ilkinji bolup geçip ýaşyň ýyňçysy bolmak başardy. Çapşyklarda ýyňçy bolan bedewlere serpaýlar ýapylyp olan çapşyklarına sowgatlar dawraly ýagdaýda goşurly. Umuman, daşady gulaýdaçylyk sport toplumyna dinç gününe ýaýwanandyrylan çapşyklary şatlyk şowkyna wetenni. Dinç günleri sportun dürlü görnüşleri bilen meşgullanmagy adaty endigine uran hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow paýtatymyzyň Demirgazyk künjegine ýerleşen ýurdumyzyň içeri işler ministrliginiň sport ulagy merkezine geldi. Bu ýerde avtomobil sportu boýunça ýarşlar guramak, degişli türgönlük işlerini geçirmek üçin ýakly werur şertler öpsün edilendir. Türkmenistanyň bakyby taraplygynyň şany 25 ýyly münasibetli avtosport boýunça Türkmenistanyň çempionaty geçirildi. Dinçaş günlerine sportun dürlü görnüşleri bilen meşgullanmagy adaty endigine öwren mehriban arkadagymyz ýer bilen paýtagtymyň Demirgazyk künjegine ýerleşen ýurdumyzyň içeri işler ministrliginiň sport ulagy merkezine geldi. Mehriban arkadagymyz sport maşklaryny ýerine getirip Skandinaw ýürüýüşi bilen meşgullandy. Häzirki döwürde ýürüýte taýaklary ulanmak arkaly ýerine getirilýän bu ýürüýüşiň peýdasyny lukmançylyk ylma ikrar etdi. Ol adamyň bedenini berkidýär, çeýlekem ýüregiň demarş ýollarynyň işleýişini gowlandyrýar we adaty ýürüýüşden tapawutlykda adam synasyna oňyn täsirini getirýär. Halkymyzyň saglygy, sagdyn durmuş ýerleriniň berkitilmegi barada kaladany ähli zatdan ileri tutýan mehriban arkadagymyz ýurdumyzyň ähli künjekleriniň ekologiýa ýagdaýynyň degişli derejede saklanmagyna möhüm ähmiýet berýär. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly insan saglygynyň berkitilmegine köpçülikliň beden terbiýe we sportu möhüm orun degişidir. Şunuň bilen baglykda döwlet dostlarymyz saglygyny berkitmek, bedeniň kuwatyny artdyrmak we adam synasynyň ähli bogunlarynyň kada laýyk hereket etmek bilen baglanyşyk meseleleriň çözgüdüni lukmançylyk ilmi we köp ýyllyk tejribe esasyna çemeleşýär. Şeýle ýürüýüş makalyna elleriň, aýaklaryň we bedeniň beýleki agdalarynyň sazlaşykly hereketi ýola goýulýar. Mehriban arkadagymyň belleşi ýaly her bir adam özüniň ýagdaýyna laýyklykda bu ýürüýüşiň tizlik derejesini kepgitlemelidir. Elleriň hereket arasy ädimleriň ölçegini kepgitleýär. Şonuň üçin hem ýerlerini öňe uzatmak zerurdyr. Şeýle ýagdaýda bogunlaryň hereketi gowlanýar we döş kapatasynyň göwrümi ulalýar. Görnüşi ýaly mehriban arkadagymyz sportuň dürlü görnüşleri şol sanyna Skandinaw ýürüýüşi bilen meşgullanyp ýurdumyzyň ilatyna, aýratyna ýaşlara nusgalyk görelli görkezýär. Bu bolsa ýurdumyzda sagdyn durmuş ýerleriniň tarapdarlarynyň sanynyň artmagyny, şeýlelikde insan saglygynyň berkitilmegini şertlendirýär. Şunlukda mehriban arkadagymyzyň şahsy görellisi ýurdumyzyň ýaşlaryny sport bilen iýdigderli meşgullanmaga ruhlandyrýar. Bu bolsa jemgyýetimizde insan saglygynyň berkitilmeginde adamlaryň işiňliginiň ýokarlanmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde ýurdumyzyň içeri işler ministri Çakyýew hemde sport we ýaşlar syýasaty ministri Agamradow bilen iş maslahatyny geçirdi. Döwlet başlarymyz merkezde milli avtomobil sportuny ösdürmegiň uğurlary bu wagtda halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek hemde düzümleriň maddi enjamlaryň bünýadyny puturlandyrmak boýunça alınıp barýan işler bilen gyzyklandy. İlki bilen içeri işler ministri sport ulagy merkezine alınıp barýan türgünlük işleri, avtomobil sportuny iýdigderli ösdürmek we sportuň bu görnüşini dünýä derejesine çykarmak boýunça alınıp barýan işler barada gatabat berdi. Gatabatyň çäklerine merkezde ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplygynyň 25 ýyly münasibetli avtosportuň toparlaýyn Valkikar, ýekelikde bolsa Valkikar drift görnüşleri boýunça Türkmenistanyň çempionatyny geçirmäge görülýän taýýarlyk işler barada giňişlen maglumatlar berildi. Bilinçli avtomobil sportunyň karting görnüşi boýunça da ýarşlar guralar.
Yurdumuzda soňky ýyllarda tazyşly ösüş ýoluny üçin awtomobil sportunyň hil taýdan täze derejä çykmagyna oňun täsiri bolan çäreler köpçülikden gurulýar. Şeýlekem yurdumyň sport we ýaşlar teatry ministri Agam Radow häzirki döwürde Türkmenistanyň bir taraplygynyň şanly 25 ýyl münasibetli geçiriljek Garugum Ýalkym Rally Raid boýunça yurdumyň çempionatynyň taýýarlyk derejesi we oň gatnaşyklary barada hatabat berdi. Geçirilýän bir ýarışlara avtosport boýunça milli ýygyny toparyň agdalary gatnaşýarlar. Dörli sport loglaryna erkedýän türgenler Garugum tekrasy boýunça 100 km goly aralykda güýçli açarlar. Hormat prezidentimiň belleşýäli yurdumyzda Rally Raid ýarşy boýunça oňun tejribe toplandy. Amul kadar 2018 ugra boýunça geçirilen halkara ýarşlaryna türkmen türgenleri ýokary netije gazanyp, bu ýurda oňun tejribe toplanlyklaryny hemde usatlyk derejesine ýetenliklerini suwd etdiler. Halkara ýarşlarynyň öýe bolşy dowam bolan Garugum Ýalkym Rally Raid boýunça Türkmenistanyň çempionaty türkmen türgenleriniň usatlyk derejesiniň kämilleşmegine möhüm orny ýeler. Bellenşýäli bir geçirilýän ýarşlara avtosport boýunça milli ýygyny toparyň agdalary gatnaşýarlar. Yurdumyzyň içeri işler hemde sport we ýaşlar teatry ministrlikleriniň bir ýarşyň gurnoýjylary hökümine kesgitlenendigi, yurdumyzyň sport lugamalyna möhüm orny eýleýän we Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýyl münasibetli awtomobil sportu boýunça gurulýan bir ýarşlara tenagat we gurulşyk önümçiligi ministrliginiň himayetkarlyk edýänligi barada aýdyldy. Hormat prezidentimiz soňky ýyllarda dünýäde giňden ýaýran awtomobil sportunyň ýurdumyzda ösürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänligini belläp, bu boýunça türgenleşikleri we türlü derejedäki ýarşlary geçirmek üçin ähli ýeruş şertleriň ýygyderli dörediljekdigine öňçekdi. Döwlet başlarymyz awtomobil sportu boýunça Türkmenistanyň çempionatlarynyň ýokary guramaçyk derejesini üçin etmek boýunça degişli ýol başlara birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimize sport ulug merkeziniň ygtyýaryna täze gelip goşan sport ulugy barada hatabat berildi we giňişleýin maglumatlar beýan edildi. Hemde mehriban arkadagymyzdan täze sport ulugyny tinagdan geçirmegini hemde ýarşlara badylgy berip ak pata bermegi haýyş edildi. Mehriban arkadagymyz sport awtologlaryny durandyrmakda ýerur bolan ähli şertleri bir zaýdyp, täze gelip goşan ýarş awtologynyň amatlyk şertlerini tinagdan geçirdi. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýokary netijeli sport lugamy ýygyderli ösürilýär. Şundakda türkmen türgenleri halkara derejesinde geçirilýän ýarşlara ýygyderli gatnaşýarlar we ýokary netijelere eýe bolýarlar. Munyň özi ýurdumyzyň dürli künjeklerini sportyň hemmi taraplaryny ösürmegi ugrunda alınıp barýan işleriň oňun netije berýänliginiň aýdyň suwutnamasydyr. Ýergelini aýtsak, hormatly prezidentimiz ýurdumyzda ýeri sport ýarşlaryny, şol sanyna awtomobil sportu boýunça dürli derejedäki beýekleşikleri guramak üçin ähli ýeruş şertleriň düredilmegine aýratyn ähmiýet berýär. Mehriban arkadagymyň belleşýäli sport sevitli we dünýäde paragatçylygyň dostlugyň putulandyrmagyna ýardam berip bilýän halklary we medeniýetleri jefleşdirýän şäherleriň bir bolup durýar. Görünüşýäli ýokary tezlikli sport ulugyny usatlyk bilen erkedýän mehriban arkadagymyz sport ulugynyň tezligini ýygyderli artdyrdy we birnäçe çylşyrly öwrümleri ýerine ýetirdi. ýylda Amul kadar 2018 halkara avtoralytynyň gurulmagy, onuň köp bölегiniň Garugum tekrasynyň çylşyrly şertleri bolan çäginden geçmegi, türgenlerimiziň usatlyk derejesiniň ýokarlanmagyna oňun täsirini ýetirdi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzda awtomobil sporty ýygyderli ösürilýär we oňa gatnaşýanlaryň sany ýyl-ýyldan artýar. Bu babatda mehriban arkadagymyzyň musholuk görelli görkezmegi, sportyň ähli görnüşleriniň şol sanyna awtomobil sportunyň ösürilmegini, onuň bilen meşgullanmagy höweslekleriň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Tagdyn durmuş ýerelgesiniň tarapdary bolmak bilen milli liderimiz türkmen ýaşlaryna we ähli watandaşlarymyza ruhlandyrjy nusga görkezip, sportuň dürli görnüşleri bilen meşgullanmaga wagt tapýar. Mehriban arkadagymyzyň ýetkinjeklik ýyllaryna da awtomobil sportu bilen meşgullanmagy hemmelere mälimdir.
soňky ýyllarda halkymyzyň saglygyny goramak boýunça durmuşa geçirilen döwlet ýatyna laýyklykda ýurdumyzda umummilli spartakiadalary guramak asly däbe urly. Köpçüliklerin sport yarışlarına yurdumuzun idare kärhanalarynyň, vilayetlaryň, şäherleriň we itraplaryň häkimlikleriniň wekilleri, talip ýaşlar we mektep okuwçylary işe gatnaşýarlar. Mehriban arkadagymyz täze ýokary teýlikli sport ulagyny synagdan geçirip, avtomobil sportu boýunça guraljak yurdumuzun çempionatlaryna ak pata berdi we bi sport ulagyny İçeri işler ministerliginiň sport ulug merkezine soğuk tökümine goşurýanyny aýtdy we hemmelere üstünlükleri arzu etdi. Şeýlelikde mehriban arkadagymyzyň ak pata bermeginde ýurdumyzyň bir taraplygynyň şanly 25 ýylyk münasibetli avtomobil sportunyň Ral Raid görnüşi boýunça Türkmenistanyň çempionaty geçirildi. Ola Türkmenistanyň sport we ýaşlar teatry ministerliginiň şu üçin taýýarlanan köpçülikli sport şäherleriniň meýilnamasyna laýyklykda Garagumyň gel kymatly Alaw odunyň ýanyndan badalgally. Avtomobil sportunyň bu görnüşi boýunça geçirilýän Türkmenistanyň çempionatyna turgenlerden ibaret toparlaryň 10 gatnaşdy. Çempionata gatnaşçylar Garagum tekratynyň içi bilen 100 kilometr goly aralyk boýunça ýarışdylar. Bu gedekki çempionata gatnaşçylaryň düzüminiň artanlygyny, olaryň köpsiniň ýaş turgenlerdigini bellemeli. Munyň özi ýaşlaryň sportyň bu görnüşi bilen köpçülikliň meşgullanýanlygynyň hemde sport ulaglarynyň sürçüleriniň we olaryň tärinçileriniň ustaatlygynyň iýdigderli ýokarlanýanlygynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Şunun bilen birlikde ýurdumyzda avtomobil sportu boýunça ýarışlary geçirmek üçin amatly şertleriň döredilýänliginiň aýdyň suwutnamasydyr. Yarışlaryň guramaçylyk teň köpçüligini hemde ýurdumyzyň sport guwatyny pulturandyrmak, bu ýoly boýunça ýokary derejeli türgenleri we tärinçiler taýýarlamak bilen baglanyşly meselleri mehriban arkadagymyz hemişe üns merkezinde saklaýar. Döwlet derejesinde iýdigderli golluk görülmegi netijesinde milli avtomobil sportu ýödüniň täze bilentliklerine çykdy. Merim bolşýaly ýurdumyzyň çäginden geçen beýik ýüpek ýolunyň ugry boýunça Amur kadar 2018 halkara avtoralysynyň gurulmagy türkmen türgenleriniň bu gurda baý tejribe toplandygyny şertlendirdi. 2018-nji ýylda geçirilen ýeri halkara ýarışlaryna türkmen türgenleriniň ýokary netije gazananlyklaryny bellemeli. Häzirki wagtda ýurdumyzda avtomobil sportunyň öňünde uly mümkinçilikler açylýar. Bu işte hormatly prezidentimiziň şahsy görülmesine möhüm orun degişidir. Mehriban arkadagymyň aýratyn üns bermegi netijesinde türkmen avtomobil sportunyň maddi inzamlyň bünyady büyük täzerini we giňildildi, ýokary teýlikli sport awtologlarynyň täze görnüşleri gelip goşdy. Şeýlelikde ýurdumyzda avtomobil sportu ösüşiň täze belentliklerine çykdy. Ýokary teýlikli sport ulaglaryna ustatlyk bilen erkedýän türkmen türgenleri yarış menzillerini üren anamly kemde batı tepkilerde dowam etdiler. Her bir günärden ustatlyk bilen baş alyp çykyp bilýän ýetatanna sportyň dürli görnüşlerini uly hewgeti bolan hemde sport ulaglaryna anamly erkedýän türgenleriň ustatlygy bu ýysynçy ýagdaýlary emele getirýär. Sport ulagyna erkedýän türkmen türgenleriniň sport awtomobillerini ýokary teýlikde okkunluk bilen dolandyrmagy we piýaskelçilikli öwrümlerden ustatlyk bilen geçmegi olaryň ýokary ustatlyk derejesinden habar berýär. Sport ulaglaryna ýokary teýlikde ýerine getirilýän çylşyrymly öwrümler türgenleriň erjelligini, her bir işe bolan ahlasyny, has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Mehriban arkadagymyzyň iýdigderli edýän tagallalaryndan we döredilýän ýokary derejeli şertlerden netijeli peýdalanýan we beýik ýeňişler nazarlaýan türkmen türgenleri ýarış menzillerini ýokary teýlikde geçdiler. Şunun bilen baglykda olaryň ýoluň çylşyrly öwrümlerini ulagyň teýligini peteltmeýän ustatlyk görkezenliklerini aýratyn bellemeli. Avtomobil sportu bu görnüş boýunça guralan ýarışlar ýödüniň çylşyrly hemde täsirli pursatlary bilen köp tanly sport muştaklarynyň we jan köýerleriniň uzak wagtlap ýadyna galar. Şeýlekem bu ýarışlar avtomobil sportunyň mundan meýlekde sazyşykly ösmegine we ýurdumyzda sportuň bu görnüşiniň belent derejelerine çykmagyna ýardam eder. Şunlukda Garagum tekraty boýunça uzak aralyga badalga alan Ral Raid boýunça Türkmenistanyň çempionaty uly üstünlükler bilen tamamlandy. Ýarışyň emin agdalary ýurdumyzyň bir taraplygynyň şanly 25 ýylyk münasibetde geçirilen bir çempionatyň ýeňijilerini ketgitdiler.
Şeýlekem ýurdumyzyň içeri işleri ministrliginiň sport ulug merkezine avtomobil sportunyň karting, valkikar toporlaýyn hemde valkikar drift görünüşleri boýunça Türkmenistanyň çempionaty geçirildi. İlki bilen ýurdumyzyň kartingçileri bellenlen aralyk boýunça ýaşa goşuldylar. Türkmen türgenleriniň sport ulugyna usatlyk bilen erkedýänligini alamatlandyrýan ýarşlar ýurdumyzda sportyň bu görünüşleriniň netijeli häsiýeti iyi bolýanlygynyň aýdyn subutnamasy urildi. Soňky ýyllarda hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen awtomobil sportunyň maddi inzamlaryň bünyady düýpli döwre waplaşdyryldy. Uluglaryň üstü ýokary tezlikli, täze kysymly sport awtologlar bilen ýetirildi. Bolsa ýurdumyzyň ýaşlarynyň sportyň bu görünüşi bilen meşgullanmagy bilen gyzyklanmalaryny artdyrýar. Şeýlelikde häzirki döwürde awtomobil sportu bilen meşgullanýan ýaşlaryň sany artdy. Şol wagtyň özünde ýurdumyzyň dürli künjeklerine we paýtagtymyzda ýokary tezlikli sport uluglarynyň sürçüleri we olaryň tärimçiler üçin ähli beru şertler üpsünedirýär. Bolsa sportyň bu görünüşi bilen meşgullanýan türgenleriň hemde tärimçileriň usatlyk derejesiniň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Yergelen aýtsak, ýurdumyzda awtomobil sportu boýunça dürli derejedäki ýarşlary guramak üçin ähli beru şertler döredirýär. Awtomobil sportu merkezleri häzirki zamanyň özü taraplaryna laýyk derejede inzamlaşdyrylýar. Ulgama täzeçil usullaryň we sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy gurulýan ýarşlaryň talaby laýyk derejede geçirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Ýokary tezlikde çylşyrymly öwrümleri ýerine getirýän kartingçileriň ýeňşe bolan anamy aýdyn duýulýar. Olaryň usatlyk derejesi ýurdumyzda sportyň bu görünüşiniň uly ötüşi iyi bolýanyny äşkär edýär. Şeýlelikde karting ýarşlary üren çekilişli we gyzykly geçdi. Ýarşyň jemleri türgenleriň usatlyk derejesini kesgitdi. Soňra ýurdumyzyň baky bir taraplyk derejesine iyi bolmagynyň 25 ýylyk münasibetde gurulýan çempionat toporlaýyn valkikar ýarşlar bilen dowam etdi. Günden güni Mehriban arkadagymyň tagallasy bilen tazaşykly özü şoýluny üçin awtomobil sportunyň bu görünüşi dünýä ýüzünde bolşýaly türkmen ýaşlarynyň arasynda da uly meşgullyga eýe boldy. Şeýlelikde ýurdumyzda sportyň bu görünüşi bilen meşgullanýanlaryň sany ýygyderli artýar. Ýokary tezlikli sport ulaglary 1671 metr aralyk boýunça ýarşdylar. Olar beýmendili 3 aýlygda geçerler. Emin agdalary ýarşlaryň geçiş tertibine, türgenleriň degişli düzgünleri bir zaýetçilerine gödөгçilik etdiler. Awtomobil sürücüleri bellenlen aralygy çalyp geçmek ornuny öz usatlyklaryny, ukuyup başardyklaryny gaýgyrmadylar. Bu görünüşleri ýurdumyzyň türgenleriniň awtomobil sportu boýunça baý tejribe toplandygynyň nowatdaky subutnamasyna urildi. Ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan awtomobil sportu boýunça çempionatlara giň möçerli taýýarlyk işleri bir kemsiz berza edildi. Häzirki zaman sport uluglarynyň teknik mümkinçilikleri, olaryň inzamlaşdyryşy hemde ulugda sürücüler üçin döredilen şertler gurulýan ýarşlaryň netijeli häsiýeti iyi bolmagyny şertlendirýär. Döwlet daşlarymyzyň iýdigderli belleşýäli sport uluglarynyň kuwatlyk derejesi bilen bir katarda olaryň beleg aýratenliklaryna da möhüm ähmiýet berilmeliler. Şeýlelikde çempionata gatnaşýan sport uluglarynyň daş görünüşlerini milli ähengde taýýarlanan beleg aýratenliklary öz borçlugy bilen tapawutlanýar. Hormatly prezidentimiz sport ulugyny sürmekde ýokary netijeler gazanmak bilen bir katarda sürücüleriň degişli injenerçilik ugrunynam ukuyply bolmagyny beru şertleriň bir hökümine ketgitdiýär. Munyň özi ýokary tezlikli sport uluglaryny oňy netije gazanmakda gaýraten ähmiýetlidir. Türgenler ýokary tezlikli sport uluglaryny bellenlen aralygy usatlyk bilen geçmek ornuny ähli tagallarlaryny gaýgyrmadylar. Şunlukda Mehriban arkadagymyň belleşýäli estenlik ýagdaýda degişli sözgüdi çalyp kabul etmek hemde hereketi iýdigderli dowam etmek sürüjüniň ýetasy enli bolmalylar. Şol bir wagtyň özünde sport ulugyny sürmegiň tehnikasına oňat düşünmek, kesgitlenen öwrümleri usatlyk bilen geçmek türgeniň degişli usatlygy talap edýär. Şeýlelikde milli senamamyzda möhüm orny eýleýän şanly senem nasibetde guralan valkikar boýunça ýarşa gatnaşylar pellehana geldiler. Emin agdalary ýarşyň ýeňçilerini ketgitdiler. Soňra baky bir taraplamydan şanly 25 ýylyk münasibetde geçirilýän drift boýunça ýarşlar badalgaldy. Ýarşda türgenler ýekelikde öz usatlyklaryny, sport ulugyny ýerketmegiň öz borçly aýratenliklaryny görkezdiler. Türgenler sport ulugyny geçýän menziline bellenlen düzgün laýyklykda degişli utuklary gazandylar. Awtomobil sportunyň bu görünüşiniň ýurdumyzda uly meşgullygy eýe bolýanyny aýraten bellemeli. Soňky ýyllarda awtomobil sportunyň valkikar görünüşi boýunça degişli tälim alýanlaryň we bugra höwetlikleriň sany iýdigderli artýar.
Munun özi mehriban arkadağımızın nuskoluk görüllüsü, sportun bu görünüşünü hüvüs bildirgen yaşları, büyük gençleri ruhlandırya. Türgönler ekli okuyup başarılıklarını, toplan tecrübelerini kaygırman, yenici olmak hüvüsü bilen öz ustatıklarını görkezdiler. Munun özi yurdumuzda yokur neticeli sportun iyiliklerli üstürleyenliğini ve Türkmen türgönlerinin oňun tecrübe toplap, yokur neticeleri kazanmağı okuyupludygyny has aydınlığı bilen eşkär edýär. Walkcar drift boýunça yarşa gatnaşçylar sportun bu görünüşi boýunça ustatyk derejesine ýetenliklerini aýan etdiler. Üren gıdıklı kendi özüne çekici yarşa gatnaşçylar bellenlen aralyk geçip pellehanada saklandylar. Yarşyň emin agdalary ýeňjiler ketgitdiler. Şunlukda yurdumuzda avtomobil sportunun himmet taraplarını üstürleyenini alamatlandıryan bugünkü yarışların neticeleri Türkmen türgönlerinin degişli uğurlar boyunca yukarı ustatyk derejesine ýetenligini has aydınlığı bilen eşkär etdi. Soňra Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýyl münasibetde geçirilen avtomobil sportu boýunça yurdumyzyň çempionatynyň tamamlanmagy münasibetli ýarşy guraýjy we oňa himayetkerlik eden ministrlikleriň ýol başlaryna söz berildi. Ilki bilen Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakyýew çykyş edip, häzirki döwürde yurdumyzda sportuň ekli görnüşleri bilen bir katarda avtomobil sportunyň ösürleýänligini, munyň üçin hormatly prezidentimiziň iýdigderli tagalla edýänini aýtdy. Bellençäli milli liderimden nuskoluk görüllü görkezmegi netijesinde avtomobil sportu bilen meşgullanýan ýaşlaryň sany artýar. Ministrligiň bölümlerini sportun bu görnüşi bilen meşgullanýan we döwlet derejesinde geçirilen ýarşlaryň düzüminde harby gullukçylaryň bolmagy goňur ýagdaýdyr. Avtomobil sportunyň dürli görnüşleri boýunça bugünkü geçirilen ýarşlar Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň hemde sport we ýaşlar fiýadaty ministrliginiň guramagyna, Türkmenistanyň tenagat we guruluşyk öňümçiligi ministrliginiň himayetkerligine geçirildi. Yurdumyzyň baky bir taraplarynyň şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli gurulan avtomobil sportu boýunça ýarşlaryň yurdumyzyň tenagat işgärleriniň güni bilen gabat gelmeginiň çoňur mana iýdigini bellemeli. Şunun bilen bağlılıkda Türkmenistanyň at kazanan terimçisi, halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň prezidenti Firdar Berdimuhammedow öz çykyşynda bugünkü gurulan çempionatlaryň öz bolşly dabary bilen utgoşup goşa toýy emeli getirenligini belledi. Şeýlekem Berdimuhammedow çempionatlara gatnaşan türgönleri, terimçileri we onuň guramaçylaryny ýarşlaryň üstünlükli tamamlanmagy bilen gutlap, yurdumyzyň avtomobil sportu bilen meşgullanýan türgönleri, terimçileri Türkmen sportunyň dünýä ýüzündäki awraýynyň birinde galmagy ornuna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Yarışlaryň ýeňjilerini ýene däwirge gutlap Berdimuhammedow olary hormatly prezidentimiziň adyndan degişli bayraklaryň gowşuljakdygyny ma'lum etdi. Soňra yurdumyzyň sport we ýaşlar fiýadaty ministri Agamradow häzirki döwürde yurdumyzda köpçülikden beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportuň üstürleýänligini, bu babatda hormatly prezidentimiziň tagallalarynyň aýratyn ulydygyny belledi. Şeýlekem ministri ýarşlary guramagy döwlet tarapyndan berilen golluk üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirip, Türkmen türgönleriniň yurdumyzyň sport awraýyny birinde galdyrmak ornuna äkli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdy. Soňra Türkmenistanyň bir taraplygynyň şanly 25 ýyl münasibetli avtomobil sportunyň görnüşleri boýunça Türkmenistanyň çempionatynyň ýeňjilerini fiýraglamak dabrasy boldy. Yarışlaryň emin agdalarynyň çögüdüne laýyklykda avtomobil sportunyň rally raid görnüşi boýunça Türkmenistanyň Avtomobil Sport Federasiýasynyň türgönleri Çary Muhyýewden we Mekan Populowdan ibaret topar Nissan Pathfinder kysymly awtologda bellenlen aralygy 2 saat 7 minut 3 sekundda geçip yarışyň 3-nji bayrakly ornuna düşdi. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň işgärleri Bedirgen Niyazowdan we Beşim Taparovdan ibaret topar Mini Cooper awtologyna bellenlen aralygy 1 saat 48 minut 8 sekundda geçip 2-nji orna münasip boldy. Türkmen Awtologlary Agentliginiň işgärleri Mirdan Toýlyewdan we Şöhrat Toýlyewdan ibaret topar Nissan Patrol kysymly awtologda bellenlen aralygy 1 saat 42 minut 7 sekundda geçip 1-nji orny eýlemegi başardy. Walkcar boýunça 3 tapgyrda geçirilen BSŞ-iň jemleri final ýarşynyň netijeleri boýunça jemlendi. Onu Türkmenistanyň Avtomobil Sport Federasiýasynyň türgeni Maksat Daňatarow bellenlen aralygy 4 minut 35 sekundda geçip 3-nji bayrakly oruna münasip boldy. Sportlog merkeziniň türgeni Gara Garaýew bolsa bir aralygy 4 minut 30 sekundda geçip 2-nji oruna düşdi. Türkmenistanyň Avtomobil Sport Federasiýasynyň türgeni Muhammed Murat Gurbanow bellenlen aralygy 4 minut 29 sekundda geçip 1-nji orna geledi.
Avtomobil sportunun karting görünüşi boyunça geçirilen yarışta sportluk merkezinin turgeni Mirdan Urad Muhammedov belirlenen aralığı 3 minut 33 sekundda geçip 3-nji bayrakly orna nasip boldy. İçeri işler ministerlerinin sportluk merkezinin turgeni Kemal Teşriyev belirlenen aralığı 3 minut 26 sekundda geçip 2-nji orna düştü. Belirlenen aralığa 3 minut 21 sekund wagt sarf eden Türkmenistan'ın İçeri işler ministerlerinin sportluk merkezinin turgeni Rüstem Begenjev 1-nji orna nasip boldy. Şeýlekem şanly senem nasip etdi guralan Valkar drift boýunça ýarşyň ýeňçileri ygran edildi. Emin agdalaryň çözgüdüne laýyklykda Türkmen Awtolary Agentliginiň turgeni Mirdan Toýlaýew bu ýarşda 66 utuk gazanyp bayrakly 3-nji orna düşdi. Türkmenistanyň Awtomobil Sport Federasiýasynyň turgeni Karen Avagyan 69 utuk gazanyp 2-nji orna geldi. İçeri işler ministerleriniň sport ulug merkeziniň turgeni Parahat Garliýew 73 utuk gazanyp 1-nji orna munasip boldy. Bayraklara munasip bolan ýarşyň ýeňçileri ýurdumyzda awtomobil sportunyň ösülmegi uruny edýän taýzy tagallalar üçin mehriban arkadagymda hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýlelikde uly wakalara, ýatda galyjy pursatlara baý bolan awtomobil sportu boýunça Türkmenistanyň çempionatlary tamamlandy. Munyň özi taýdaşykly ösüş ýoluna düşen ýurdumyzyň her bir günniň şanly wakalara, beýik ýeňçilere besenýänliginiň nobatdaky sut namasyna girildi. Hormatly eleşler, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňizde ýetirýäs. Salam alaykum izleýärler. Hormatly izleýärler, bilşiňiz ýaly Türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň meýdan dowru oktyabr aýynyň 22-sinde tamamlanýar we oktyabr aýynyň 23-inden akrap dowru başlanýar. Mähriban adamlar, gelingen bolsa oktyabr aýynyň 19-ndan oktyabr aýynyň 25-ne çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýetlerine hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepden ikinci yarımını ýurdumyzyň şäherine Demirgazyk gunatardan howa akynyň aýralaşmagy netijesinde diýarymyzyň Daşoğlu welaýatyna atkem ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gejeki temperaturalarynyň hepden ikinji yarymyny atkem petelmegine garaşylýar. Az takygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyna atkem rutly hepden ikinji yarymyny ütkap duran bulutly howa bolup, Gunartow Nordan Demirgazyk gunatary orny ütkeden tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şymal oňsmygyny hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 8-13 gradusdan 17 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 24-29 gradus, welaýatyň Kanariýa taraplaryna 14-19 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatyna atkem rutly hepden ikinji yarymyny ütkap duran bulutly howa bolup, Gunartow Nordan Demirgazyk gunatary orny ütkeden tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal oňsmygyny hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 3-8 gradusdan 15 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 15-20 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna atkem rutly hepden ikinji yarymyny ütkap duran bulutly howa bolup, Gunardan Demirgazyk gunatary orny ütkeden tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal oňsmygyny hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 3-8 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 15-20 gradusdan 28 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna atkem rutly hepden ikinji yarymyny ütkap duran bulutly howa bolup, Gunardan Demirgazyk gunatary orny ütkeden tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal oňsmygyny hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 2-7 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 14-19 gradusdan 26 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşoğlu welaýatyna atkem rutly hepden ikinji yarymyny ütkap duran bulutly howa bolup, atkem ýagşy ýagar. Gunartow Nordan Demirgazyk gunatary orny ütkeden tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal oňsmygyny hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 0-5 gradusdan 10 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 13-18 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda atkem rutly hepden ikinji yarymyny ütkap duran bulutly howa bolup, Gunartow Nordan Demirgazyk gunatary orny ütkeden tezlik sekundda 8-10-dan 11-13 metr etýän şymal oňsmygyny hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 5-7 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 17-19 gradusdan 28 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly izleýärler, ýurdumyz oktyabr aýynyň 19-nda magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar.
Mehriban adamlar, siz oktyabr ayının 19-ndan oktyabr ayının 25-ne çenli gepdaň dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolýaňyz. Edi vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 10 kotorum artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklaryny ulanmagy maslahat berýärsiz. Mehriban ýylaşlar, bu dözgünleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşüresinýär. Ýakly şoňa dönne bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun ýa-da.